Salam eli hormatly adamlar. Garaşda bagly tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň döwlet başçylarynyň 15-nji sammitine gatnaşmak üçin paýtatymyza gelen Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Husraw Nasirini kabul etdi. Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary bildirilen mehmançylyk üçin hoşarlyk bildirip, ýurdumyzyň eklimum awdançylyk maksatlaryna gywap gelýän tebit we umumy gurlardaky netijeli gatnaşyklaryň ösürilmegine ägir tuly goşunt goşýanyny bellädi. Hormat prezidentime de hoşniyetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, halklaryň awdançylygynyň we ösüşiniň tebitde paragatçylygyň hemde rewajynyň üpçün edilmegine gönükdirilen birlikdäki wajyp tassamalaryň durmuşa geçirilmegine mühim orny ýeleýän awraýly halkara ykdysat düzüminiň ýol başlaryny görýänligine üreýän şatlygyny bellädi. Döwlet başçylary Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen hyzmatdaşlyga ähmiýet berýänligini hemde türkmen tarapynyň bu gatnaşyklary hemme tarapyny ösürmegi esasy ugur edilýänligini aýtdy. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna Türkmenistanyň döwletçilikli daşar syýasaty alyp barýanlygyny we halkara hyzmatdaşlygynyň meselelerini ören jogapkärçilikli çemelişýänligini aýratyn bellädi. Aşgabatda şunyň ýaly giňmeçili forumyň geçirilmegi munyň aýdyň beýanydyr. Bu gurama agda döwletleriň arasynda ýödary gatnaşyklary ösürmäge täsirli çemeleşmeler hemde uğurlar Merkezi Aziýada durnuklygy we howpsuzlygy öpsün etmek meseleleri boýunça içkin pikir alşmak üçin netijeli çäre görüler. Duşuň barşynda sammitin gün tertibine gerilen meseleler boýunça pikir alşmalar boldy. Milli liderimiz we mehman gazandan alanşyklaryň we jemleýici resmi namalaryň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletleriň arasynda tebitary gatnaşyklarynyň mundan meýlekde berkitilmegine ýardym berjekdigini bellädiler. Bu gatnaşyklar ilkinji nowatda süýgda, maýy goýum, ulag we ara gatnaşyk, energetika, ekologiýa, fiýagatçylyk we durmuş ýaly uğurlar boýunça sürilýär. Türkmenistanyň bu gurama başçylyk etmeginiň we degişli konsepsiýany durmuşa geçirmeginiň çäklerini, netijeli gatnaşyklaryň mühim uğurlary ara alınıp maslahatlaşylan meseleleriň ödünü düzdi. Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary ýurdumyzyň tebitary gatnaşyklary ösürmekde mühim orun eýleýänligini belläp, hormat prezidentimiziň halkara maslahatlarynyň çäklerini, şol sany bu guramanyň 14-nji sammitinde öňe süren başlangyçlarynyň häzirki döwür üçin wajypdygyny öňsüçekdi. Onuň belleşýäri şol teklipler tebitary we halkara ykdysady gatnaşyklaryny işleňleşdirmäge hemde ählimumy gün tertibiniň meseleleri boýunça oýlançykly çözgütleri işläp taýýarlamaga gönükdirilenler. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň giňişligine, netijeli gatnaşyklaryň gösterilmegine, durnukly ösüş beýikliklerine laýyk gelýän birlikdäki işleriň amala aşyrylmagyna ýardam etjekdigini bellädi. Milli liderimiz ýurdumyzyň bitaraplyk derejesini tutuş dünýäde howpsuzlygy we durnuklygy üpçün etmek, netijeli gatnaşyklar üçin oňun şertler döretmek maksady bilen ähli gyzyklanma bildirýän taraplar bilen işen gatnaşyklary ýola goýmak üçin ulanmaga çalışýanyny aýtdy. Halkara düzüminiň ýol başly netijeli gatnaşyklaryň gösterilmegine, onuň täze mazmunynyň üstüniň getirilmegine golluk görmäge gönükdirilen başlangyçlar üçin hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, ýurdumyzyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başçylyk etmeginiň çäklerini guraýan bu gezekki sammitiniň üstünlikleri beslenjekdigine anan bildirdi. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz we mehman Türkmenistanyň hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň köp ýyllyk netijeli gatnaşyklaryň ösürilmegine ygyrarlydygyny taýýakladiler we onuň mundan meýlekde ýödary beýiklikler esasynda giňildiljekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary habarçylamada şeýle gurulma berdi. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň Aşgabat şäherine geçiriljek sammitiniň öňü sirasynda Türkmenistanyň prezidenti bilen netijeli duşumyz boldy. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna agda döwletleriň başçylarynyň gatnaşmagyna geçirilýän sammitiň üren wajypdygyny, aýratyn taryhy häkmetiniň bardygyny bellemeli. Sammitiň dowamyna bir näçe mühim çözgütleriň kabul edilmegine garaşylýar. Gurama agda ýurtlaryň döwlet we hökümet başçylary bu düzümiň maksatlaryna we ýerelgilerine ygyrarlydyklaryny tasdiklaýarlar. We sebitlerin hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösürilmegi, guramanyň işiniň ähli mühim uğurlary boýunça sebitlerin utgoçluk hereketiň amala aşyrylmagy ornuny berur tagallary etmäge taýýardyklaryny belläýärler. Munyň özi ilkinji nowatda süýgda, maýy goýum, ulag we ara gatnaşyk, energetika, daşky şow goramak, fiýagatçylyk, durmuş awdançylyk ýaly uğurlar boýunça ösürilýär. Bu şu meseleleri hormatly jenap prezident bilen bolan duşumyzda ara alyp maslahatlaşdyk. Şeýlekem sammitin ýokary guramaçyk derejesine geçiriljekdigini anan bildirýän. Sammitin öňü sirasynda Aşgabatda Daşary işler ministrleriniň geňeşiniň nowatdaky 25-nji mejlisi boldy. Onu guramamyzyň mundan meýlekde ösüşini we ähli urlar boýunça bu gurama agda ýurtlaryň arasynda hyzmatdaşlygyň çuňlaşdyrylmagyny esasy ugur edilýän bir näçe resmi namlar kabul edildi. Men pursatdan peýdalanyp
bildirilen mihmansörlük samiti guramaçyklyk geçirmek, şeýlekem Daşary işler ministrleriniň geňeşiniň mejlisini guramak üçin ýerүү şertleriň düreldilmegi üçin Türkmen tarapyna hoşallyk bildirgen. Türkmen mihmansörlügi we ähli ýerүү şertleriň düredilmegi Türkmen paýtagtyny guralýan şäherleriň ýokary derejede we üstünlükli geçmeginiň baş şertini emele getirýär. Men Türkmen doganlaryma we dostlaryma hormatly prezidenti ýene bir ýola sag bolsun aýdýan. Sag bolun. Şogun paýtagtymyzda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow bilen ýurdumyzda 2 günlük döwlet sapary bilen gelen Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň arasyna gepleşikler geçirildi. Ýurdumyzda döwlet sapary bilen gelen Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan paýtagtymyzyň halkara howa menziline mehirli garşylandy. Howa menziliniň Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň awtoro kerweni paýtagtymyzyň merkezine ýerleşýän garaşsyzlyk meýdanyna tarapy gurady. Hormatly prezidentime de ýurdumyzda döwlet sapary bilen gelen Türkiýe Respublikasynyň prezidentini garşylamak üçin garaşsyzlyk meýdanyna geldi. Bu ýerde bilen mertebeli mehmany garşylanyş dabarasy boldy. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan ýaraşyşynyň beri terkedi başdy. Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň garaşsyz baky we Türkmenistan döwlet saparyna gelmegine diýetdi. Hormatly ornama duruldy. Hormatly başlygy polkovnik Erdanazar. Erkin. Prezidenti, sizin garaşsyz baky Türkmenistan paýtagty Aşgabatdan gelmegine diýetdi. Hormatly ornama duruldy. Hormatly başlygy polkovnik Erdanazar. Soňra Türk Respublikasynyň prezidenti Türkmenistanyň resmi wekiliýetiniň agdalaryny tanışdy. Soňra hormatly prezidentimiz Türkiýanyň resmi wekiliýetiniň agdalaryny tanışdy.
resmi garşylanş dabrasy tamamlanandan soňra birinci mertebeli mihman Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan Köşkler toplumy tarapy gurady. Ýokary derejede geçirilýän bu gedekki duşuk iki dogonly halklaryň netijeli gatnaşyklarynyň göpasarlyk ýyl ýazysyna täze wajyp tagypany ýazar. Şeýle hem ol taryhda aýdan umum medeniýeti we ruhy däpleri bolan türkmen hemde türk halklarynyň bozulmaz dost dogonly gatnaşyklary bilen berkilen netijeli döwletary hyzmatdaşlygynyň hemme taraplaryň ösdürmegini şertlendirer. Şeýlelikde bu gedekki ýokary derejede geçirilýän duşuk däp bolan hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň ýolunaky nobatdaky mühim ädeme urler. Türkmenistanyň prezidentiniň Oguzhan Köşkler toplumyna hormatly prezidentimiz türk kardeşini mehirli garşylady. İki ýurdun döwlet baýdaklarynyň öňünde resmi surata düşmek dabrasy tamamlanandan soňra iki ýurdun prezidentleriniň arasynda iki çäk gepleşikler geçirildi. Hormatly doganym, sizi bir dost onuň ýurduňyza ata-ataňyza hoş gördük. Şahlygymyzy kabul etdiňiz, hem döwlet sapalyň geldiňiz, gaty çäk minnetdardyr. Sapalyň ul hem taryh onda Ahmet Waka berýär, we önemli sapalyň bundan beri hem öňden gelen dost doganyň gatnaşygyny hasam berkitjek umyt edýär. Benim adamda şuň eden golluňyza minnetdardyr. Hem ilk bolup garaşlygyňyzy ikrar etdiňiz. İki taraplyňyzy golladyňyz üçin çäk minnetdar. Bu ýylyň içinde biz feodalda da iktisady meselelerde köp işleri amallaşdyrdyk. Minnetdar. İki ýurdun arasynda iqtisady hem hökümetlere toparlyny ýetdirdik. İş ýolun toparlyny ýetdirdik. Köp işler amallaşdyrýar. Pandemiýa garamyzdan harit tonuşyk ösýär. Medeniýet insan türi barada aýdaralat kämen minnetdarlyň ýakynda doganlyk dost ýurdumyzda hem çağırdyňyz. İlkinji bir Türkiýe dillen guramasyna hem sinşok bunda gatnaşdyk. Oňa dem ul hormat edýän minnetdar. Dinimiz, dilimiz, kökümiz barşanyň üçin insan pörem oglamyzda köp işler amallaşdyrýar. Alamda da, bilimde de, saglykda da hem dörejilikde de oňa dem size minnetdar. Tüm dünýäde iň bir awrly siýasatçy türkmen Türkiýe gatnaşyklaryna hem şahsy goşundygyňyza bilen minnetdar. Onun için size de hemen esasen bir zamanla döwlet işiniňizde ol üstünlükleri başgalardan sonra sizin usuluna bütün Türk halkyna bolsa ýene wagtýarlygy awadan sonra hemen güllep resmen tüýsürek tanawuk edýär. Dost doganlyk atawatanyňyza hoş gördük. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Elbette 30. yıl. Bu bizim için hasman yılı. Esasen İstanbul'da Samit'teki Sin çökmündeki gelmeniz bizi hakikaten hoşal olduk. Sin çökmünde biz işleri tamamladık. Yönümünün elbette doğulada olmağına garaşar. Şeylik iskavatın içinde tezden duşşandığımı biz hasım hoşal ettik. $1,5 milyar, 5 milyar doları çıkarmaktır esas maksadımız. Covid'da seyretmezden 35 götürüm artış var. Suudada. Men ananyal öyle aramızdaki hak ısmışıklık atmışıklarımız 5'e maksadı etmek için de yeterli kalittir. Üstünlüklü siyasetinin neticesinde sevitteki yağdaylar hasım qoğuluşacaktır. Ve buna doğrudan yer infrastrukturu beylikli işlerle Türkmenistan misal görkülüpülecek devletlerin arasına girer. Her ötönümün hasım üstüyer. Bizim birimiz olan kolduğumuz dünyada netip olsa bizi has misal görkülüpülecek yere getirir. Bu çakılanan hem devletimin adından uluyu hoşallıkını karşıladık. Teşekkür ederim. Sağ olun. İşin ýagdaýda geçen gepleşikleriň barşyna iki ýurdun prezidentleri udal gadamdan ulaşyklary ýerine ýetirmegiň hemde geljeki meýilnamalaryň çäklerini türkmen türk hyzmatdaşlygyna degişli meseleleriň toplumyny ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem töhfetdeşler ýölara gyzyklanma bildirilýän tebitary we halkara gün tertibiniň bir näçe möhüm meseleleri boýunça pikir alşdylar. Soňra iki ýurdun döwlet başçylarynyň gatnaşmagyna iki taraplan resmi namlara gol çekmek dabrasy boldy. Onun barşyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bilen Anadolu agentliginiň arasynda aralaşyga. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi bilen Türkiýanyň radio we telewizioniýa guramasynyň arasynda ýölara düşünmek hakynda ähtnama. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Türkiýanyň radio we telewizioniýa guramasynyň arasynda ýölara düşünmek hakynda ähtnama. Atçılık bugdogyna hyzmatdaşlyk etmek barada Türkmen atlary döwlet birleşigi bilen Türkiýe Respublikasynyň Owa gyjylyk we tokoçluk ministrliginiň arasynda ýölara düşünmek hakynda ähtnama.
Taglyk goreş we lukmançyk ilmlary babatda hyzmatdaşyk etmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýalaşyga birlikdäki Türk umum bilim berýän orta mektep babatynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Türkiýe Respublikasynyň hökümetiniň arasynda ýödary düşünşmek hakynda ähtnama birlikdäki Türk umum bilim berýän orta mektebiň tertipnamasyna hyzmatdaşyk etmek barada Türkmenistanyň Merkezi Banky bilen Türkiýe Respublikasynyň Merkezi Bankynyň arasynda ýödary düşünşmek hakynda ähtnama protokol işleri babatda hyzmatdaşyk etmek barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi bilen Türkiýe Respublikasynyň Daşary işler ministrliginiň arasynda ýödary düşünşmek hakynda ähtnama gol çekildi. Soňra bir ýere ýygnalanlaryň el çarpışmalary bilen iki ýurdun prezidentleri birlikdäki beýannama öz gollaryny goýdular. Gol çekmekde barasy tamamlanandan soň iki ýurdun döwlet başdanlary köpçülikligiň habar berişleriniň wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Hurmatly habar beriş ferişleriniň wekilleri Amerika bilen Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Janab Recep Tayyip Erdoğan hem onuň wekiliyetiň ähli agalaryna bir açyklyk öýdanışmak we düşünşmek ýagdaýynda bir geçen netijeli gepleşikler üçin minnetdarlyk bildirmek isleýär. Gepleşikliň dowamyny iki tarapdan hem gatnaşyklaryň ýygda hem mümkinçilikleri hem ara alyp maslahatlaşyldy. Ýani mundan hem beýlekde ýalar hyzmatdaşyk etmek hem anyk ugurlar hem kesgildenildi. Sebäp hem halkara meselelere oýunça netijeli pikir alşyldy. Biz Türk hem hyzmatdaşyň uzak möhlet hem häsiýetini tasdiqlady. Gatnaşyklarymyzy berkitmek, bir häzirki döwürde Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň barlygyny äýat ulem mümkinçiliklerini ýokary hem derejede açmak üçin hem ähli tagalar hem etmäk hem taýýarlygyny hem beýan etdik. Ähli umumy parahatçylyk hem durumluk hem howpsuzlyk hem berkitmek hem meseleden da aýratyn hem üns berildi. Türkmenistanyň hem Türkiýe Respublikasynyň halkara siýasatynyň köp soraglar boýunça garaşlaryň gawat gelýänini ýa-da megdeşdigini hem bellemek isleýär. Bu bolsa hem halkara giňişliginde biziň hem ýurtumyzyň üstünlikli hem hyzmatdaşyk edýäniň hem aýdyň görkezýär. Hem şoňdan bagda Birleşen Milletler Guramasynyň hem beýleki awlalym halkara guramalaryna hereketlerimizi utgoşdurmagyň hem tejribesi we hem ýöler hem golluk hem bermek dowam etdirler. Sebäp hem birleşmeleriň çäklerinde iki ýoluň hem hyzmatdaşyk etdiň hem möhümligi bellenip geçirildi. Şoňdan bagda ýakynda Türkiýe hem döwletden guranmasyna fiýinçe ökmün gatnaşan Türkmenistan hem çykyşynyň hem taryhy ähmiýetini belendirdi. Şeýlenmez aqsady hem hyzmatdaşyk guranmasyna, islam hyzmatdaşyk hem guranmasynda hyzmatdaşyk hem dowam etmek hem alalaşdy. Biziň ýurtymyz hem häzirki zamanyň ähli umumy howplaryny ýani ol halkara terrorçylygyny, neşe teröristleriň bir kanun dolanşygyny, transferlem guramaçylykly jenaýatçylyga hem garşy netijeli hem görüşmek hem maksady bilen anyk hem ugurlarda hem gatnaşyklar hem dowam ederler. Şonuň ýaly öýdara gatnaşyklar iki tarapdan derejede hem halkara hem guramalaryň şäherlerini hem amalla aşırlar. Türkmenistan hem Türkiýe hem owasanyna hem ýagdaýy durmuklaşdyrmak üçin hem utgoşukly hem hereketi dowam ederler. Ýani bu ýurdun yksadyetini hem durmuşlygyny dikkatmek goýunça hem tagallarlar hem gollarlar. Owan halkyna esas insanperwer hem kömür hem bermegi dowam ederler. Aqsady hem hyzmatdaşyk ol Türkmenistan bilen Türkiýanyň hem gatnaşyklaryna hem strategik ogur hem bolup durýar. Bu ýerde biz ýurtumyzyň şäherlerine geçýän Gunwaterem ogur boýunça ulugussaşy hem geçirýärlerini hem döretmek işinde ýakynyn hyzmatdaşyk etmek hem tagallarlaryny hem
tutuşturmak barada hem alalaşdı. Yani gurrun hususan Ovanstan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gruziya, Türkiye geçirili barada bar ýa. Hem şundan bağlıkta Hazar dengizinde hem Fort 3-çülük ulgamyny yani ilkinji nokta Hazar hem Gara dengizi hem sebepten arasında netijeli ulaq hem gatnaşyklaryny ýola goýmak üçin Türkmenmaşy halkara hem dengiz portunyň kuwatynyň hem ulanmagyň hem möhümdigi bellendirildi. Energetik pudugyny hem hyzmatdaş etmekde biziň halkara hem bazarynda hem şo sany Ýewropa uğruna energiýa tirişdilerini vermekde köp uğurly ulamy döretmek boýunça hem tagallalar hem güýçlendirmek barada hem alalaşyk hem gazanmak. Şu yerde enerjiya hopsuluğun hem aklımın üpüşnetmeyen hem aygıtlı. Şertök bununla Türkmenistan'ın hem Türkiye'nin enerjiya seriştelerini diversifikasyon yolunu iyi vermek için çıkış hem ediyanın hatam ayretinin mühim bolup duruyor. Gepleşikliğin devamlı Türkmenistan hem Türkiye'nin iyidigdel hem gıdıklanma bildiriyen öyle behfitli. Sewda hem hyzmatdaşyň hem häsiýeti bellendirildi. Hem bir hyzmatdaşy giňeltme hem diversifikasiýa ýolun ösme hem öýler hem taýýardyk hem tasdiklanyldy. Bir işeoluk hem düýümläriniň işine mundan beýlek hem gollap bermäge maýum hem hyzmatdaşyň hem höwüslendirmäge hem taýýardyk tasdiklady. Hem gepleşikliğin dowamında hem medeniýet tanpýerwer ulgamda hyzmatdaş etme hem aýryň orun berildi. Bir ulgamda hem hyzmatdaşy bundan beýlek hem giňeltmäge hem iki ýurduň medeniýet hem işgaliň arasynda hem gatnaşyklary höwüslendirmäge hem medeniýet hem günlerini her ýyl nowat hem geçirmäge hem öýler hem taýýardyk hem bellep geçdi. Allah'ım hem bilim hem ulgamynda hem ýokary mekteplerin arasında hyzmatdaş hem giňeltmek barada hem alalaşyk gazanyldy. Hormatly Harvard teristleriniň wekilleri. Näme bir sapar Türkiýe Respublikasynyň bürüňçi dowanyk ýurt. Onu da anamdar, dost, jogapkär hem ak ýürekli hyzmatdaş bolup hem durýanlygyny tasdiklady. Türkmenistan bir taraplyk hem daşary siýasy uğruna. Biziň hem aklymyň ötüjüň möhüm hem soraglar boýunça halkara hem başlanışlarymyzy üýtgöz hem golýan üçin hem Türkiýe minnetdarlyk bildirýär. Hem hem gezeginde Türkmenistan hem Türkiýanyň ähli netijeli hem başlanışlaryny hemişede golýar. Prezident Recep Tayyip Erdoğan'ı Türkmenistan'ın hyzmatdaşy hem ul hem şahsy üns berýän üçin hem aýryň minnetdarlyk bildirýän. Biz taparyň hem netijelerini ul kanaatlanma bildirýär hem şuny gorşakly iki tarapdan hem esnamyň hiýilini hem ýokary hem baha berýär. Türkmenistan we Türkiýe Respublikasy uzak möhletlerini gelecekte hem yakın hem köp uğurly hyzmatdaş etme hem çarşan hem ýerýanyň ýendirek hem görkezler. Hem biziň ýurtlarymyzyň halklaryň hem düýpli behfetlerine hem laýyk gelýär. Olaryň awadançylygyna, o hem ötüjüne hem hyzmat edýär. Hem halkara parahatçylygyna, howpsuzlyk hem durnuklugyny hem berkitme hem saklama hem uly goşýar. Ende mümkinçilikden peýdalanyp dowanyk hem Türk halkyna parahatçylyk hem gullaweş barada hem arzulamy beýan etmek isleýän. Ünsür dinleýän üçin köp sag bolun. Sayın Devlet Başkanı, Hormatly prezident, kıymetli heyet üyeleri, hormatly wekiliyet agzalary, hormatly medpugat wekilleri, siziň hemmäňizi tüýsürekden çykýan duýgularym bilen salamlaýar.
ata vatanymyz Türkmenistana gelmekden uly bir bagtyarlyk duýan. Hormatly dogurma, mähirli çaqylygy we özüme wekiliýetime görkezlen mihmanseýerlik üçin hoşallyk bildirýärin. Bu pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllyk münasibeti ýene bir gezep gutlaýan mälim bolşýaly Türkiýe Türkmenistanyň garaşsyzlygyny ilkinji bolup ikrar eden we Aşgabatda ilkinji ilçhana açan ýurtdur. Doganlyk gatnaşyklarymyzyň çäklerinde Türkmenistany üstünlük bilen alyp barýan bitaraplyk statusyny gollamana dowam eder. Hormatly doganymy Tinçi agza hökmünde Türk döwletleri guramasynda münasibetli İstanbul'a mihman kabul etdim. Türkmenistanyň hem aramyza goşulmagy bilen maşgalamyz dolu boldy. Türkmenistana bu pursatdan peýdalanyp ýene-de doganlar maslahatyna hoş geldiňiz diýärin. Hormatly prezident bilen geçiren duşuklarymyzda doganlygyna dayanan gatnaşyklarymyzy hemme uğurlary boýunça seljerdik. Söwda dolanşygymyzy ilkinji bolup 5 milliard dollara çykarmak maksady bilen zerur ädimler etmek babada hyjywly durur. Gatnawlaryň ýany bilen energetika pudugyna hyzmatdaşlygymyzy ösdürmek maksady bilen bu urda edip boljak zatlar barada aralyp maslahatlaşdyk. Tarihi ve medeni umumluğa esaslanyan stratejik hyzmatdaşlygymyz çäklerinde bilim, medeniyet, ýaşlar siýasaty we sport ýaly insanperwer uğurlardaky gatnaşyklarymyza täze bir güç bermek babatda da bir pikire eýerýär. Hormatly medeniýet wekilleri, bugün gol çekilen bilelikdäki beýannama 9 uğurdan ibaret bolup durýar. Bu lalasyk bilen bilelikde doganlyk Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyzyň hukuky binýadyny hasem güýçlendirdik. Iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň samitiniň çäklerini doganym bilen bir ýere jemlenir. Hormatly prezident, gadyrly doganym, mihmanseýerlik üçin hoşallyk bildirýärin. Duşuklarymyzyň we gol çekilen resmi namalaryň haýyrly bolmagyny dileýärin. Teşekkür ediyorum. Gadyrly doganym Recep Tayyip Erdoğan, hormatly wekiliýetiň agzalary, gadyrly dostlar, mälim bolşýar şu Türkmenistan döwlet hem garaşsynyň şany 30 ýyllyk hem ýubileyini giňden belleýär. Geçen hem döwrüň içinde biz milli iqtisadiyetimiň hem depkün ösýanyň halkyň hem ýaşaýyş durmuş şertleriniň hem ýokarlanyň hem bir tarap döwletimiň hem halkara aran ýygydyr hem artýan hem şaýady hem borluk. Elbetde bir ýetiren sepetler Türkmenistanyň saýlap bolan bir tarap hem siýasy ugur bilen hem bir baglydyr. Bizim hem ýolumyz Birleşik Milletler Gurulmagy tarapyndan akrar edilen oňun hem bir taraplyk halaryny üýtgesiz eýerip gelýär. Dünýäniň hem köp sanly döwletler hem de agly hem halkara gurulmalar parahasylaryň akly umumy ötüş hem öpüşün etmäk hem gönükdiren hem giň hyzmatdaş hem alyp barýar. Türkiýe Respublikasy bilen emeleýän strategik hem odak möhletden hem gatnaşyklary hem ötürmek bolsa Türkmenistanyň hem daşary siýasatyny hemmeşe hem ileri tutulýan uğurlan hem biri bolup durýar. Özara hormat goýmaga, açyklyga, birek bir hem ýakyndan gollu bermäge esaslanan hyzmatdaşyň herki wagtyň bilelikdäki hem tagallalaryň hem netijesine dürli ugullar boýunça ösdürilýän hem aýraten hem belläti gelýär. Umumy taryh, medeni hem ruhy gymmatlyklary bolsa doganlyk Türk halklarının hem has hem yakınlaşmada hem yardım edýär. Mene wagtyň bir sınavdan geçen Türk gatnaşyklar. Mundan hem beýlekde berkitmäge hem taýýardyňmy ýendirýärek hem tahsiklamak isleýär. Hormatly adamlar, ýedi dostlar,
Biz şuun hem gadymy Türkmen toprağını Türkiye Respublikasynyň prezidenti hem ýol başlygyna wekiliyet hem uly hormat bilen hem kabul edýär. Märlim bolşaly Türkiye Respublikasynyň prezidenti Doğan Recep Tayyip Erdoğan gorlukly siýasatçy höküminde bütün hem dünýäde hem giňden tanalýar. Ol özüniň ýadygsız rahmeti we ýokary ýollaşlyk hem uky bilen diňe bir Türkiýanyň öňe gitmegine däl hem halkara derejesinde parahatçylyk hem durlukly öteji üçün etmekde ol hem işleri bitirdi. Biz hem Recep Tayyip Erdoğan'ın hem köp ýyllaryň dowamynda Türkmenistan'ın Türkiye Respublikasynyň arasyna doğun gatnaşyklary berkitme aletini ünsem berýändigine hem şahsy goşundyň hem ýokary hem baha berýär. Şuň geçirilen Türk gepleşikden netijeleri olsa doğunluk iki döwletiň hyzmatdaşynyň täze derejeye çykarmak hem mazmun taýdan baýlaşdyrmak hem mümkinçilik beren mühim tapyr hem bolar diýip hem hasap edýär. Hormatly adamlar, gadyrly dostlar. Bizne Türkmenistan Türkiye Respublikasynyň arasynda siýasat, ykdysady, almatyň medan tampero hem hyzmatdaşlyk göstermäge hem bir taraf ýurdumyzyň halkara awranyny ýokurlandyrma, oşon uly şahsy oşondy üçin şeýlem ýokary hem derejeli hünärleri taýýarlamakda hem Türkmenistana ýardam bermekde hem bitiren hyzmatlaryny göz öňünde tutup Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'y Türkmenistanyň hyzmatdaşlyk ötürmäge goşondy üçin orderlen fiil alamak barada karara geldik. Şeýme ýakymyny mümkinçilikden peýdalanıp men gadyrly Doğan'ym Recep Tayyip Erdoğan'a bir ýokary fiil bilen tüýşürekden gutlaýar. Oňa esas ber jan sağlygyny, maşgala wadançylygyny hem jogapkärlik hem döwlet işini ulusynlykdary Doğanlyk Türk halkyna bolsa mundan beýlekde güllap ösmegi hem arzu edýär. Hormatly adamlar, ne bolsaýar men uly hormat bilen döwlet hem fiýlagyny gowşuraýyn. Kadirli Doğan'ım, muhterem misafirler, Türkmenistan Hormatly prezident, Devlet İşbirliği hormatly Doğan'ym, hemde hormatly mehmanlar. Bir de hyzmatdaşlyk ösdürmäge goşundy üçin ordeniň berilmegi we edilen uly hormat üçin hoşallygym bildirýän. Ata watanymyz Türkmenistanyň geçiren resmi saparymyz we bir ordeniň prezident hökümine diňe maňa däl, amum beýikliklerimiziň esasyna üsyan gatnaşyklarymyza berilen bakadygyny belleýän. Ýurtlarymyzyň arasyndaky dogonlyň alamat hökümine kabul edilen bir nişan bilen dogonlygymyz hasam berkitlendir. Bir orden Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklary hasy ösdürmäge jogapkärçilik töredýär. Muny uly bir joşun hemde buýsans bilen kabul edýän we şol duýgu düşünjeleri bilen hormatly Doğanymy hemde ähli türkmen wekiliyetine hoşallygym bildirýän. Türkmen doğanlarıma teşekkür ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Soňra belent mertebeli mehmanyň hormatyna resmi akşamlyk nahar berildi. Onuň barşynda iki ýurdun prezidentleri söz söýlediler. Şeýlelikde Türkmenistanyň hemde Türk Respublikasynyň döwlet ýetişiniň möhüm ugurlaryny nazara almak bilen gatnaşyklary giňeltmäge we ösdürmäge bolan gyzyklanmalaryň häzirki döwrüň möhüm ugurlarynyň birine öwürlendigini bellemek gerek. Türk Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyza döwlet sapary dowam edýär.
Iqtisadi Xizmatdaşlyk Guramasının 15-nji sammitine gatnaşmak üçin mehmanlaryň paýtagtymyza gelmegi münasibetli Aşgabatdyň halkara howa mezgiline garşylanyş dawaralary geçirildi. Täjikistan Respublikasynyň prezidenti, Pakistan Islam Respublikasynyň prezidenti, Gazaqstan Respublikasynyň premier ministri, İran Islam Respublikasynyň prezidenti paýtagtymyzyň halkara howa mezgiline geldiler. Häzir bolsa Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň bilelikdäki beýannamasy bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň çağırmagy boýunça 2021-nji ýylyň 27-nji noýabryny Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň Türkmenistana döwlet sapary boldy. Dostlyk we özara düşüşmek ýagdaýynda geçen gepleşiklerde iki tarapy hyzmatdaşlygyň meseleleriniň uly toplumy we umumy beýleklere degişli möhüm halkara meseleleri boýunça netijeli pikir alşyldy. Döwletiň başdanlary strategik häsiýete ýa bolan we sarsmaz dostlyk, özara hormat goýmak we inançmak ýörelgilerini esaslanýan iki tarapyň gatnaşyklaryň ýokary derejesini kanatlanmak bilen belediler. Prezidentleri iki döwletiň dogalyk halklarynyň taryhy hem medeni umumlygyna dayanýan strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny hem tarapyny ösürmäge we pultulandyrmagy, munun beýlegim dowam etmegi maksat edilýänliklerini beýan etdiler. Iki taraply hyzmatdaşlygyň munun beýlegim netijeli ösürmeginiň ähli parahatçylygy, durnuklygy we iki ýurduň ykdysady taýdan güllep ösüşine pultulandyrmagy hyzmat etjekdigi barada bir pikir beýan edildi. Prezidentler halkara siýasatynyň esasy meseleleri boýunça bir meňzeş garaýyşlarynyň bardygyny kanatlanma bilen nygtadylar. Dünýä geňişliginde özara beýikli hyzmatdaşlygy hasam ösürmegi maksat edilýänliklerini tasdiqladylar. Prezidentler Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň agdalary bolup durýan halkara we sewit guramalarynyň çäklerini edilýän tagallalary utgaşdyrmagyň peýdalydygyny nygtadylar. Prezidentler ähli meseleler çözüleni durnukly ösüş öpçün edilende ähli howpsuzlygy hem durnuklygy berkitmekde Birleşen Milletler Guramasynyň we onuň edaralarynyň ornunyň möhüm ähmiýeti eýedigini görkezdiler. Prezidentler Türkmenistanyň synçy hökmünde gatnaşýan Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň 8-nji sammitiniň 2021-nji ýylyň 10-njy noýabryna Istanbul şäherine üstünlikli geçmegini kanatlanma bilen nygtady. Türkiýe Döwletleriniň Guramasynyň çäklerini köp taraply hyzmatdaşlygy hasam ösürmek barada alalaşdylar. Döwletleriň başdanlary Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky netijeli hem özara beýikli hyzmatdaşlygyň iki ýurduň halklarynyň uzak möhletli beýiklerini hem ähli we sewitliň parahatçylygy, durnuklygy we howpsuzlygy öpçün etmege hyzmat edýänligine inanýanlyklaryny beýan etdiler. Terrorçylygy, ekstremizmi, düzgünleşdirilmedik migrasiýa, neşe serişdeleriniň we psikotrop maddalaryň bir-kanun dolanşygyny, transmilli guramaçylykly jinaýatçylygy hem halkara howpsuzlygynyň beýleki wekimlerine garşy görüşde iki tarapy derejede hem halkara guramalarynyň çäklerini hyzmatdaşlygy hasam ösürmegiň zerurdygy nygtally. Prezidentler Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasynda özara beýikli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy geňeltmegiň ähmiýetlidigini belediler. Şunuň bilen baglanykda prezidentler ýokary goşmaça bahasy bolan önümlüň söwdasy arkaly özara söwdanyň meçhörlerini hasam artyrmagyň möhümdigini tasdiqladylar. Döwletleriň başdanlary iki tarapyň gatnaşyklary ilkinji nowatda söwda ykdysady we uly kommunikasiýa ugurlaryny ösürmek boýunça utgaşdyrjy usuly bolan häsiýetde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Türk toparynyň işçiligini hasam güýçlendirmegiň zerurdygyny belediler. Döwletleriň başdanlary telekeçiler üçin amatly ykdysady, mali we hukuk şertlerini döretmegiň, olaň haritlaryny hem hyzmatlaryny dünýä bazarlaryna çıkarmak mümkünçiliklerini ýokarlandyrmagyň iki ýurduň eşewurlar toparlarynyň arasyndaky gatnaşyklary pugtulandyrjak eşewurlar maslahatlaryny guramagyň möhümdigini nygtadylar. Şuň bilen baglykda prezidentler özara maýa goýumlarynyň ykdysady hyzmatdaşlygyň esasy şertleriniň biri bolup durýanyny aýratyn nygtab, munun beýlegim umumy beýikligiň esasyny maýa goýumlaryny özara gollamagy, goramagy we howpsuzlandyrmagy taýýardyklaryny beýan etdiler. Prezidentler uly we üsaşyl geçiliglerini ysnaşykly
hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň ýurtlaryň hemem sewitleň arasynda halkara sowdasyny ösdürmekde möhüm ähmiýetiniň bardygyny tasdikladiler. Şuňa baglykda prezidentler raýat aviasiýasy pudugyny hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ähmiýetini nykdydylar. Döwletiň başdanlary ulug wagtda iki ýurduň bähitlerine hyzmat edýän möhüm taslamalary şolsany Awganistan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe ulug geçeliginiň taslamasyny şeýlede Hazar üssü Günnogor, Günmatara halkara orta geçeligini ulug uğurnyň çäklerine taslamalary munun beýlegim gollamagy dowam etdirjekdiklerini beýan etdiler. Iki ýurduň çäkleriniň üstünden geçýän halkara ulug ýollarynyň bäsleşigi ukyplygyny we özüne çekijiligini ýokurlandyrmak maksady bilen prezidentler daşary sowda degişli haritler üssäşir daşalyny narhlary munun beýlegim amatly ýagdaý getirmäge hemem amatly şertleri döretmäge gönükdirilen özara bähitli hyzmatdaşlygy edigderli dowam etmäge taýýardyklaryny ýene-de tasdiklap, üssäşir we ulug hyzmatdaşlygy hakyny 2017-nji ýylyň 15-nji noýabryna alalaşygy, lazorit ugry boýunça alalaşygy iş ýüzüne durmuşa geçirmegiň möhümdigini belläp geçdiler. Prezidentler insanperwer ulgamda hyzmatdaşlygy aýratyn üns berdiler. Degişli guramalyň medeniýet we sunugat işgärleriniň barlyk merkezleriniň ýokary mekdepleriniň we köpçülikligiň habar berişdirişleriniň arasyna gatnaşyklaryň möhüm ähmiýetini bellediler. Ilim we tehnika, sport we syýahatçylyk ugurlaryna hyzmatdaşlygy ösdürmek barada alalaşyk gazanyldy. Prezidentler ýokunç keselliň öňüne almak we olary bejermek, saglygy goraş işlerini taýýarlamak, sanjymlary, derman we beýleki lukmançylyk serişdelerini öňürmek we olar bilen öpçün etmek wagtda guramalyň arasyna özara hereketleň we hyzmatdaşlygy ösdürmegiň möhümdigini bellediler. Prezidentler iki tarapyň hyzmatdaşlygyň şertnama, hukuk benýadyny kemilleşdirmek we giňeltmek zerurdygyny bellediler. Şuňa baglykda döwletiň başdanlary saparyň dowamyna gol çekilen iki tarapyň hökümetleri we pudagara resminamalaryň ähmiýetini bellediler. Resminamalar Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasynda özara gatnaşyklary hasam putulandyrmagy hyzmat eder. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türk wekiliýetine mehmansoýarlyk görkezdenligi mähirli we dostlukly kabul edeni üçin Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa minnetdarlyk bildirdi. Hemem Türkmenistanyň prezidentini amatly wagtda Türkiýe Respublikasyna sapar bilen gelmäge çağırdy. Çakylyk minnetdarlyk bilen kabul edildi. Saparyň möhletleri diplomatik ýollar boýunça alalaşlar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Aşgabat şäheri 2021-nji ýylyň 27-nji noýabry. Bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň golçaka resminamasyny bilen tanşydýas. Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğany Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy ösdürmäge goşandy üçin ordeni bilen sylaklamak hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň garaşdyrlygyny we öz ygtyarlygyny putulandyrmaga Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasynda syýasy, ykdysady, ilmi tehnika we medeni insanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmäge döwlet hemem jemgyýetçilik işi bilen ýurdumyzyň halkara awraýyny ýokurlandyrmaga goşan uly şahsy goşandy üçin şeýlede ötüp gelen ýaş netli okutmagyň we terbiýelemegiň netijeligini ýokurlandyrmakda, ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamakda, Türkmenistana netijeli ýardam bermekde betiren hyzmatlaryny göz öňüne tutup Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğany Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy ösdürmäge goşandy üçin ordeni bilen sylaklamaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Şoň Türkmen paýtagyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna girýän ýurtlaryň Daşary işleri ministrleriniň geňeşiniň 25-nji mejlisi geçirildi. Ol 28-nji noýabrda Aşgabatda geçirilmegi meýilleşdirilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitine taýýarlygyň jemleýiji tapgyry boldy. Şoňky dowuşugy ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýurtlarynyň Aşgabatda gelen ýolbaşçylary, şeýlede ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýürütüleşdirilen agentlikleriniň we sewit edaralarynyň wekilleri gatnaşdylar.
Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň daşary işleri ministrleriniň geňeşi bu guramanyň ýerine ýetirji edarati bolup durýar. Bu geňeş Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň döwlet başdanlarynyň geňeşiniň çözütleri esasyna agza ýurtlaryň daşary siýasat işlerini, şol sanna ulan halkara guramalaryna işlerini utgaşdyrýar. Özara gyzyklanma bilerýän dünýä siýasatynyň meseleleri boýunça geňeşmeleri geçirýär. Hormatly prezidentimiziň noktaýşy ýaly Türkmenistan parahatçylyk söýüjülük hemem oňyn betaraplyk ýörelgilerini esaslanýan daşary siýasat ugruna amallaşdyrmak bilen öz dostlary we hyzmatdaşlary üçin kim işe açykdyr. Häzirki zaman şertlerinde Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasy umumy behitleri qybap gelýän den hukukly özara behitli hyzmatdaşlygy puwtulandyrmak we giňeltmek üçin netijeli meýdança bolup durýar. Biziň ýurdumyzda bu guramanyň halkara awraýynyň ýokurlandyrmagy, oň bolup geçen ähli umumy we sewit ýagdaýlaryny oňyn täsiriniň artdyrmagy uruna çykyş edýär. Türkmenistan şeýle sewit derejesine däp bunyň gatnaşyklary agrarly bolmak bilen Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ähli agza döwletleri bilen uzunlygy gelýän hoşniyetli we ýakyn gatnaşyklary saklaýar. Meclisiň başynda oňa gatnaşylary Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň alyp barýan işleri barada maglumatlar berildi. Şu ýyly watanymyz şany senäni garaşsyzlygyň 30 ýyllygyny giňden bellädi. Türkmenistan betaraplyň dörejilik we parahatçylyk mümkinçiliklerini iş ýüzünde amallaşdyrmak üçin ähli tagyllary etmek bilen sewit we ähli umumy derejede syýasy, ykdysady we medeni ösüşi öpçün etmäge ýardam bermäge çalışýar. Daşary işler ministrleriniň geňeşiniň şuňky meclisiniň dowamyny sewit we halkara meseleleriniň möhüm ugurlary, häzirki zaman ýagdaýlaryny hasaba almak bilen Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň çäklerini hyzmatdaşlyk boýunça gyzyklanma bellerli pikir alşaly. Şeýle-de Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýürütüleşdirilen agentlikleriniň we sewit edaralarynyň hemem beýleki dödümlüň hasabatlaryna garaly. Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň 24-nji mejlisiniň başlygy Türkiýe Respublikasynyň daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoglu hormatly prezidentimize şuňky çäreni Qur'anygy Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň çäklerini özara behitli hyzmatdaşlygy mundan welagam ösdürmek meselelerine netijeli hemem dörejilikli orny, dostlukly, hoşniyetli goňşuçylyk ýörelgilerini ýergen döwlet gatnaşyklaryny puwtulandyrmagy goşun uly goşundy üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Husraw Naziri Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynda işlen häzirki ýagdaýy barada habar berdi. Soňra Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň 25-nji mejlisiniň başlygy Türkmenistanyň daşary işler ministri foruma gatnaşjylary ýüzlenip bu meýdançanyň köp ýerlerden bäri Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň çäklerini, sowda iqtisady gatnaşyklaryny ösdürmek, hemem puwtulandyrmagyň netijeli guraly bolup hyzmat edýändigini, oňdurly möhüm meseleleri boýunça pikir alşmak üçin ençime gerek ulanmagyny belledi. Türkmenistanyň bu guramady 2021-nji ýylda başlyklyk etmegiň konsepsiýasyny durmuşa geçirmek maksady bilen hemem Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 2025-nji ýyly çene garaýşlaryna laýyklykda köp taraply hyzmatdaşlyk meseleleriniň iler tutulýan ugurlaryna aýra tenüt berildi. Konsepsiýa laýyklykda esasy wezipeleriň bir neçe kesitlenildi. Şolaryň hatarına agza ýurtlarda maýa goýum işini işleňleşdirmek, erkin sowda ykdysady zowluklaryň döredilmegi, täze ulug logistika geçelgileriniň kemale getirilmegi, durnukly energetika ulgamyny hyzmatdaşlyk giňeltmek meseleleri bar. Şeýle-de mejlisiň çäklerini Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň agza döwletleriniň ministrleri we guramanyň ýürütüleşdirilen agentlikleriniň başdanlary çykyş etdiler. Häzirki wagtda Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýurtlarynyň daşary siýasat edaralariniň tasdiklanan meýnamalary we maksatnamalary laýyklykda işleýänlikleri, agentlikler hemem sewit düzümleriniň işlerine ýardam berýänliklerini ýygtyldy. Mejlisde çykyş eden Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýurtlarynyň daşary siýasat edaralarynyň ýolbaşçylary öz döwletleriniň bu guramanyň çäklerini özara behitli hyzmatdaşlygy üýtgewsiz agrarlydan tasdikladylar. Hemem döwlet ara hyzmatdaşlygynyň şeýle görnüşiniň halklaryň we ýurtlaryň uzak möhletliň behitlerine laýyk gelýändigini, strategik we sewit durnuklugy saklamagyň möhüm şerti bolup durýanyny anam bildirdiler. Mejlisde Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretärining çykyşy dinlenildi. Hemem Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 2021-2022-nji ýyllar üçin sewit taslamlary boýunça maslahatlar aranyp maslahatlaşyldy. Ularda bu guramanyň hasabat döwrüne ýeten esasy iqtisady sepgitleri, Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň häzirki taslamalarynyň hemem maksatnamalarynyň netijeleriniň seljermesi beýan edildi. Şeýle-de Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 2025-nji ýyla çenli ösüşleriniň orta möhletliň seljermesine Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň arasy energiýa boýunça merkezini döretmek hakyna harçasyny kabul etmegiň meseleleri ýürütüleşdirilen agentlikleň Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sewit edaralarynyň hemem guramalarynyň ýyllyk hasabatlary ara
alıp maslahatlaşyldy. Forumun çeklerini iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň öňde boljak 15-nji sammitiniň gün tertibine degişli meselelerin giň toplumuna garaldy. Şonuň bilen baglyqda sammitiň gün tertibiniň kereket etmek üçin Aşgabat konsensusynyň şonuň ýalam kädirki ýokary derejedäki forumun çeklerini gol çekilmegi meýleşdirilýän resmi hamalan taslamlary boýunça pikir alşyldy. Şeýle-de iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň agda ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň 25-nji mejlisiniň hasabaty kabul edildi. Mejlise gatnaşylan umumy pikiri boýunça şu gedeki dowuşyk oňyň ýagdaýda geçdi. Hemem netijeler käteteýi bolup, iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň ýurtlarynyň arasynda biziň halklarymyzyň bekidine netijeli hyzmatdaşlygy ýokurlandyrmaň ýoluny möhüm tapgyra öwrüli. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 27-nji noýabrda saat 20-den 28-nji noýabrda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlaryny berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäpdiren bulatly howa bolup, ortadan ordan tele sekunde 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine azken bulatly howa bolup, ortadan atardan tele sekunde 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkäpdiren bulatly howa bolup, ortadan tele sekunde 6-11 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýl, gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Lewap vilayetine azken bulatly howa bolup, ortadan tele sekunde 6-11 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradusga çenli maýl, gündüzüne 11-16 gradus maýly bolar. Daşan vilayetine azken bulatly howa bolup, ortadan tele sekunde 6-11 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 5-10 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulatly howa bolup, ortadan atardan tele sekunde 9-11 metr etýän şemal öter. Howa gejesine 2-4 gradus, gündüzüne 12-14 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 28-ine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar göz paslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, paslyň aýratylyklarına laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tutan bölejikleriniň kadadan 6 oturum artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biljek oňoýsuz täsirleriň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berjäýseňiz, ýylyň islenip paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şoňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler betlenýär. Ähli ötüşlüň özünde bolsa halkyň bekidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.